Yurdumyň ähli künjeginde bolşaýaly Ahal welaýatynyň şäherine kesel bejeriş edaralardyr şifahanalary, olarda raýatlara gurulýan ýokary hili saglyk hyzmatlary il günümizden kalbyna ata-watamyza türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Akadamyza şeýle-de hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza hemde Bahtyar zamanamyza hormatlaryny we söýgülerini hasa belende göterýär. Welaýatyň Beherdin etrawyna ýerleşýän il içinde giňden meşhur Arçman şifahanasyna ýurdumyzyň çar künjünden gelip saglyklaryny bejerdiýän, dikeldiýän hemde din jalýan adamlaryň sany halkara parakaçylyk we nasmak ginnada barha köpelýär. Elkwato Tomusky din jaş möwsüminiň dowam edýän günlerine nowatdaky zähmet ruhyna çykan iýleşlerimiň döwrebap din jalyp öz saglyklaryny bejertmekler üçin dogly mümkinçilikler döredildi. Türkmen halkynyň milli lideri Lokman Arkadamyň tagalasy bilen soňky ýyllarda bu şifahananyň keşfi tanynmaz derejede özgerdi. Gahrman Arkadamyň hut özüniň ak pata bermegi bilen açylan 420 ornuk melkem suwlar bilen bejeriş merkezi Elkwata adamlara döwrebap hyzmat edýär. Arçman şifahanasynyň täze binasy anaklaýyş, bejeriş we suw bilen bejeriş bölümlerden ibaretdir. Bu ýere saglyklaryny berkitmäne gelýän raýatlar Lokmanlaryň maslahatlaryny dol alyp bilýärler. Şifahanada tebiga şeşmeden çykan melkem suw arkaly bejermek bilen birlikde o kolama iň arkaly bejergileri beden terbi we beýleki durly ugurly bejeriş otoglary